Müşderiler üçinem elýeterli. Hawa. Onsoňam 25 ýaşly bolsaňyz, biziň dellekhanamyza gelseňiz, 15 ýaşly bolup gidersiňiz, hawa. Hä, geliň bakalym, geliň. Ýaşuly! Ýaşuly! Gel bärik, bärik gel. Gel. Gel arkaýyn. Hoş geldiňiz. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Sag boluň, geliň ýaşuly. Bu günki güne meň üçin goşa baýram, goşa toý bolup duruberdi. Hemmäne Täze ýyl garşylaýar. Hemem ine Akgaňlaň 45 ýaşy doldy. Aý, gutly bolsun. Uzak ýaşaň. Sag boluň, sag boluň. Geçiň bakalym. Ýöne näme diýseňizem aga, häzir ine toýa myhmanlar geljek bolup dur. Şoň üçinem derrew bir saç sakgal. Derrew bizde eglendi bolmasa. Şeýlemi? Bolýa. Şu oturdyň saryp görüp görüp. Oho. Oho. Bir zad-a boldy. Hä? Näme? Bu näme-aý? Näme-le bi? Aý bi ýolkaň çöpjagazy gaçypdyr-da ýaňy. Şeýlemi? Jalt edip gitdi diýen-de bir zat. Bagyşlasarsyňyz-da. Aý, nä işdä kemçiligem bo. Waý, ony nämä äkitdiň? O muny nämä äkitdiň? Özüň müşderim hany? Waý, Bärde ýalňyş. Bärdemi? Gowy ýalňyş. Hä, bolýa. Arkaýyn oturyň wakaly. Bolýa. Bile men häzir bile bir Eý, beýtme! Beýtme! O bärik gel-le. Şeýlemi? Hä, aý şoň galy bir zat tapsana. Hä, şeýlemi? Agam, näme diýsene? Hä, o müşderiň bar-a, sakgallaryny gulagyny kesip eline berip goýberdi. Goýsana, hä? Hä, şeý diýýä. Bolýa. Şeýle bolsa bolýa. Geçiň bakaly. Geçiň. Heý! Heý! Bu näme etdiňiz boldy? Oho, muny şalp-şaram edäýipdirler. Bu näme etdiňiz boldy? Näme etdiň Men edemok. Men edemok ony. Oýny goý diýip men saňa näçe sapar aýtdym. Ýok, men edemok-a men. Jan agam, men gurabrymmy? Beýik dagy men. Ýa köpüň arasynda lap etjek bolýaň. Ýok, men edemok ony. Onda näme näme bu Gelin adama şuň bar. Suw dökäýipsiňiz-de. Men dökemok, iýenem ýok özüňize. Iýenem ýokdy. Bir ýalňyşlyk bolandyr-da. Geçiň bakaly. Men size aýtdym ony. Şeýledir-laý. Hany, arkaýyn otur bakaly. Häzir bar. Bolýa. Gelnejem tanamaz ýaly eden, gelnejem tanamaz ýaly. Şeýlemi? Bir gaýrat et. Bir ýaşajyk oglan ýaly. Taňry ýalkasyn, Taňry ýalkasyn. Bu neme ýogsa-da, bu nyrh ýagdaýyňam nähili? Wah. Amatly. Şeýlemi? Nyrh bolmaz bizde. Ýa, ýa, ýa. Nyrh bolmaz, nyrh bolmaz. Nyrh bolmaz. Ýa, aňyrky gymmat. Şeýlemi? 2 müňe 40 ýaş. Goýsana. Bäh, men 500. Ha, onda bolýa. Iki tarapa-da gowy bolýa. Eý, wekillemi! Wekil! Eý, o taýda näme goh bar-aý? O taýda mut diýýärler. Hä, beýlemi? Öwrenjek. Dur-la. Näme boldy-ow? O taýdan gel muduna saç saçyňy oňat beýle oturaýmanmaý. Hawa. Aýam öwrenjek bolýarlar sen saçyňy bitip aýyrýarlar, bitip. Hawa. Şereket men derrew doguryp beräýin. Bitip aýyrýarlar saçyňy. Bärik gelmeli. Gel, Gel. Gel. Owal gelmeli. Haý, otur. Oo. Haý, ine. Ine, häzir. Häzir bolýar. Döl, dölme ýaly. Aý, ýaňy suwjaga döküläýipdir. Otur. Şeýlemi? Otur. Haý, inim, ýagyşdan gaçyp damja suradyň öýdýän senem. Bildiň aga, bildiň. Şony bildiň. Şeýlemi? Hawa. Öň agam sen saç çyzyp gördüňmi? Ha, arkaýyn otur inim. Kän oýun ýykylandyr, otur. Hawa. Hä, şeýlemi? Nämemi? Bagşyňa maňa geläýdiň sen. Näme doňurmaly? Näme? Podbokus. Hä? Podboks diýen. Podboks diýen näme bolýar? Hüm. Wiý, şonam bileňokmy? Şonam bilenok-aý. Telpek geýdirdi, daşyny gyrkyp goýber. Podboks. Bolýar. Näme? Agam, telpegiň-ä ýokmy? Ha, telpek ýokdur. Näme, seň özüňde ýokmy? Ha? Özüňde ýokmy telpek? Ýok. Aý, telpeksizem bir zat edersiň. Şeýlemi? Hawa. Başla-how. Hawa. Ýok. Ýokardan sak başla-how ony. Faul bolmaz-aý size. Aý, faul. Aý, Allahym näme işlesin dostlar. Faul göle geldi. Ýa, faul göle geldi. Şular-da aljyradýarlar-da. Bagyşlarsyňyz, bagyşlarsyňyz. Häzir hemme Salgymdan azyk alalda. Salgym bolmaz-ow. Dursana aýwan. Neme, hä, başlalandan. Girip başlajakmy indi? Hä, başlajak. Ýa bir gaýrat et. Neme, inim, bir. zat edersiň-dä. Ine, bize öz-özünden bitiräýýäs-dä biz hawa. Hä, ony nädip durduň? Hä, zeleli ýok. Sen beýtjek bolsaň bar-a. Gatyraga gowy Menem, bolýar-da. menem seň sabyňdan aljak. Ine, sag. Ol näme etdi? Hä, goý sabyny. Goýjak gel. Ýok, ýerine sal sabyny. Saljak gel. Sabyny sal, ýerine goý-aý. Goýjak gel. Goý-aý ýerine, sabyny. Menem goýberin galstugyny. Goýamyň, eý, berme sabynyňy. Men-de elim dagylgy ýaly-a. Muňa seret, muňa seret. Häzir, häzir gowy bolýar. Hemme. Ýene azajyk alaýyn. Eý, gutardyň araý muny. Günä dyndy-la. Gutardyň-a muny. Alma. Eý, goý. Eý, meň müşderim nirä gitdi-aý? Müşderiň? Eý, gületdim. Aý, kesýäň. Hiç zat bolmaz. Ötäý. Hä. O meň polotensamam alyp gitdi al. Hä, ýoňky ýaly bolandyr ol. Yzyndan ýeteýin-ä, ýörüp tutuşsana bir. Äý, her aýda bir polotensa diýip, aý, biraz kesildi. Äý, kesdim. Zeleli ýok, zeleli ýok. Hemmesi gowy. Aý, kesim Ýok, ýok, oň ugry bar, ana, kagyzlar gyrkylgy dur. Şeýle. Hawa. Ine, ine, şi, nemede syran jereň şeýdip, yzyndan goýberersiň ony. Döwran ony öýde-de şeýdäýmelidir, hawa. Ana kese ýerden ana şeýdäýýär. Hawa, ana şeýdip çyk ine, bu taýlaňam ine şeýdip, ine-de şeýdip, ine bolardyr. Hä, hä. Ýaňky nirä gitdiň? Neme, azajyk otur, ýumşasyn. Häzir bolsa ýumşansoň gelerler. Haý, işi gaýdan diýsä. Hany göreýin-de näme etdilerkä. Haý, işi gaýdan diýse. Asyl meni gyzyl etene edäýen ekenler-ow diýene. Haý, ýaňy bir gepinde öýdäkiň tanamaz ýaly borsuň diýdi, ol aýdyşyndanam beter bolupdyr. Hanaly işitmedi-de. Eý, wah, eý. Diwany.